YouTube Mirasım kanaly. Onun bütün ovan adamsı şu yankı gelin arlayan yerde oturuyor ekenler. Bular yankılar atlarını, eşeklerini katı sürüp barıptırlar olin bir belan bolonunu adamlar biliptir. Hemmekçide oturup ay verip oturun merekan içine varıp yankı öllekan oturul amıka deyiptir. Olin bağır görkezdirler. Bir oturağa şungali 80 tane erkek 3 ovan erkeği şu deryan boyuna varıp bir ağa çıkmağa vardık bol oğlanlarımızın elini ayağını dağıp ağzını tıkıp alıp gittiler. Şu dağa karşı sürüp baryalar malımızı gidecek deyip dursun. Siz bize alıp verseniz yarısını özün Allah yarısını bize verseniz de molaya ovamıza bir giden adam olup elimiz boş varmasak bolaya deyiptir diye. Yani oturul gelen adamlar neyme yara var? Ay ellerinde zat borlu tüfekleri var eken oğlanlar görüptür. Ay onunla biz olur bile ne edip atsalı? Bizi olur daş yerden bir düz yer ahril bir. Ne edip atsalı? Bolma. Onun ata mergen soğat solun içine keni. Ondan siz gitmesen halarınız dedin. 16 tane 50 satarlı olsa korkup oturacak. 3 tane adam olsa da gidecek mi sen? Men gidecek deyiptir diye. Kim yollaş sizden gidesiniz, evde gidin gitmesiniz, iyisiniz olun. Diyor keşler siz yankın görkezseniz olaya deyiptir diye. Yankır yaş oğlun, 16 yaşından koğlun, eline önü beşatar var diye. Atameyenin eline beşatar var eken. Birliği kilek oğvanın içinde beşatarlı adamın var eken, soğatlar bir zaptı olup düşüyendir de. Koturulun toporunun içinde de 3 tane beşatarlı adam var, kalanların elinde kırılı var diye. Atamayın öyle yür, yaşlı görkez bana. Diyenin sırp, ne şeylek var ya deyiptir ol yaşlılar. Han yerin geldikten geçip İran'a gidecek bol yapılar deyiptir diye. Han yerin geldik deyip bir geldik var. Çeçen, məni bilen çeçen arasında dağ edil çapılıp yasalarını yalak geldik. Bir orta arasından 2 masin eylek böyle geçer yer var. Şu silin, suun, yılın ken, yılın münlep yılın doğamını kaya bolup dur 2 divarım arasında şunun içinden yerim daş, 2 divarım daş, yok oldu da gatı beyik. Son arasını sürüp anırık geçtiği, o tarafı geçtiği oluyor onun. Han yerin geldik diyorlar onu. Şu taylardan hanlarım kim neyme hem meksi geliyendir olun. Onun han geçeceği olun. Han yerin geldik oluyor da ol. Han geçen mazar deyip marayın bir vazarına at takıptırlar. Sonra bir han geliptir bu neme Hiwan hani medemin gelip han yerin ana han yerin varlar. Bu kalesi deyip hanın gelenliği için takılın. Olam şunun men bolya yaşıl sen bir görköz olur bana deyiptir diye. Ondan bir oturulam indi bir yumruk gel gidecek deyip duranın iyiler utancını bılarım 16'sam 15'sam atlanıptır diye. Yani ki eşekillerine kal attırlanız gidin görközseniz bolya deyip ayankın karama barayan erkek sürüp barayanın iyidinden bir çala nemeden barıptır bolin. Yani ata bularsa han giren geldikten geçecektirler. Men bilen öňüne düşüp öňünden barıp ýateýinsiz han giren geldiğin içine erkekler zora tutup salarlar bolin. Ondan bir goleragyna barıň diýipdir. Iýdynden adam gelýänini bilsin sorar. Kowu gelýänini bilsinler diýipdir diye. Onun özü han giren geldiğin içine bir yerde ya bukulup yatıptırdı diýerler. Yani han giren geldiğin içinden bir 300-400 metrini giyirip barýamyşlar şey. Ona yankılar geldiğin içine 300-400 metre ýaly arasy bir 150 adım ýaly bolup dur gelin atameýänli bir oky ýokary atyp yank gelen Alamançyň kimdigini bilýärmisin? Bir nedir diýip bir Alamança adam amşy o tarapdan şu zol ýanyna goşun jemläp daýyp gelip başlap dursaň o waka. Nedir göýber diýerleri erkekler göýber özüň geçirjek diýipdir gelýär. Bular ok atyp başlapdyrlar diýe. Bir dağın içinde tüpün sesinin yanlanmağı bilen ajdar hayal erkekler 7-8 yaşan son erkek yükü tutuyorlar. 5 yaşında adı yarıya bolin oradan o kovdatıp çalak çuluk burada duruyorlar olayan ki bir mendillep bir yeri 6-7 yaşamasa 8 yaşamasa erkekler ekdilerine hatta ondan ol erkek
Ajdar hayal olyasy 7-8 ýaş anladım. Bu dağın içinde tüpüň sesi ýanglanyp, ulu gok bolup durýar. Oňum zor oturup sürülüp barýan erkekler ýüzüne urulyp durýan ýankylar patanaklap urap durur. Ulu yerem däl patanaklap eýlek. Yani öňünde duran 15 tane atlyny basgylaşdyryp, gurup ýaryp geçip gidipdirler diye. Ata da ondan bular bir ýandan aty beripdir şeýdi. Onuň 15 tiri atypdyr diye bir oğlan, ýaşra oğlan ağlap, çöküne düşüp ağlap otyr eken bolmaňa degmendir diye. Ondan erkekler aňyrdan bir 80 erkek öňünden çykyp bir toplap ýene alypdyrlar. Onu ýança goturgul adam hemmesem gelipdir, o adamlaryň diýokesler hem gelipdir. Şo zamanyň şu adam ekdilip, adam öldürilip durka galan we adam gurrunly derýalagam dälle. Şunu hiç bular ýekejetem okatmandyr başga adamlar. Ýani ölüp ýatan galtamanlaryň hemmesiniň diňe maňlaýyndan ok degildi diýeşid. Biriniň şu taýyndan ýa bir saçyň eteginden degen adam ýok. Edil iki diye qaşın arasından ok degildi diye de bar 15 diye. Yani gelipdirdi. Onun ata şurada deyipdir diye buloğunu kesin deyipdir diye. Yankılan bir ölüp yatan adama bir vaat etmek gelişikti diye alamdır. Häzirki zamanada şeýledir dene. O van ilin tozdurup barýan adama kimin nebsi agyrjak ahirine. Yankı 16 yank ağlap oturunca oğlunun buloğunu kesipdirler diye. Böyle kiňim 16 adamyň gulogyny kesipdirler, at torba salypdyrlar diye ýanky buloklar. Ýanky oglany da bar owaňa git, gaýdyp, şuňa alyp şuň birle geläseň baraňda aýt, sen hem diri goýbermen, git ýanky urutyp goýberipdir diye. Bir salymdan sürüp, ýanky 80 tane erkegi akçy depe gelipdirler diye. Lokan wagtam ýok, onda gelmäke öňünden adamlar gelipdir diye, ýanky 16 oturulun toporu var diye, birem atamaneli yankı diýokesler var diye. Onuň gelipdirler, "Ne etdiňiz? Ho, bir sagaman özüňiz bir aman tutdyňyzmy? Erkekler ne etdiňiz?" diýsek, "Ay, erkekler dolan bana gelýär, ýetip gelýär erkek." "Ho, bir salym geçmedile bu kortuda. Ne edip eýam aldyňyz onu?" "Ay, yankı oturula topor ýolbaşy bolanyň hondan berse bolan durmuşyň bol adamlaryň içinde biri. Biziňe eden adamdam ýok. Ýekece okamatam da. Ne atemergeniň eden zat diýipdir diýär. Şemmedin allymy hawa. Ýanka diýe dök diýipdir 16 adamyň gulogyny 30 san gulog merekan ortany dök goýurdy boli. Nemäň süýeni gulog bolup ýatyrmyş diýe. Ana şondan oturgullar serdarlyk atamanlyga geçipdir diýe. Ondan bu hasmyň ardy ýaýrap. Ondan wellekan inni sen serdar sen bolanmysan atamanly bize 40 sany erkek berdi. 40 sanyny özüňiz alaýyn. Ýok. 40 ýarsyny aljak bolsak biziň watan gorulsunam näme? Birine almaz. Sen arkaýyn akitde kimin erkek bolsa özüňiz ulany berin diýipdir. Ýöne sen duşokda ýaşaýan bolsaň şo ýerde eskerken diýerler. Balşewiň eskerken men 15 tane ok attym. 15 tane oku versen bolýar getirip diýipdir diye. Şöyle bir adam niýeden ok almaly? Şuňal birini gawat gelse, birini atdan agdaryp soň okun almaly, başga zat ýok agly. Ýankylan oklary gara şeýip indi bir ata adygypdyr. Ondan bir derýän başyna adamlar ata bolansoň ýanlary bilen atany alyp gidipdirler. Kimdir de birini Jumagully ýan adamyny arabaly gidip mäňeden gidenlerini öldüripdir. Buluşlar atyp öldüripdirler. Onuň şuloň ýygynyň gidip gaz tapıp yankı adamlan ağrına alıp berip ata has adygyp bir duşok mäne çäçe owalarını dälle bir daş töwrege ýaýrap başlapdyr adamyň inni atamanly atamergen ady bilen ýaýrap başlapdyr. Yankı alak bolup hatta şu mäňeden giden at başy gaňgalyň ýanyň derýadan Tomus onun derýän akbaýan wagtam bar da şo zamanlarda howdanlaram ýok, o howdanlaram soň salynan howdanlar şo zamanlarda derýän öňün böwetdirler. Ondan boş akman ýatany bizem gördük bu derýän. Gurap ýatan derýän içinden oduna gidip maşyny geçýärdiler. Ondan
Yankın içinden geçip bir at başı tezenden gudu olunup almağa varlayan ölün geçip barayaka yankı buluşlar seyredip yankı tüpönlü adamların daşını bağır ekeni tüpönlü adamların bolonton buna yankı özleri batırınıp bilmeyen adam toplak gelip gaydışın geliyen deyip öňüllerine garaşyp ýatypdyrlar. Gelini alıp ýyzlaryna gaýdyp gelýärkäler, ýankylar, eli satarly adamlar öňünden gelip bular ok atyp başlapdyrlar, ýanky hyrly adamlaram atýamyş bol arasy daş diýär de olan hyrly meýdandan daşda durup atýamyşlar şey. Onuň ýanky at başylaryň goşuny gorayan at başynyň goraýjylardan bir kısasy eli hyrlylar ölüpdir. Galanlaram Hasan bir atışık görüp bir onu adamlar. Tüpöňüni taşlap, ellerini kaldırıp durupdurlar. Şo pursat inni aňyrdan gelipdirler-de aýallar bir tarap, erkekler bir tarap edip geline kejebeden düşürüp garaz niyeti yaramaz zatdamışyn nabylan. Ýanky aýalagy ýapyş uranlaryndan garaz Allah kömek edip atmaýanly gelipdir. Ata mergen gelipdir de ýanky buluşsoňa elnemelerini atypdyr. Atıştırıptır diýen birini diri goýýar eken, dama şeýit goýýar eken, muňa gulawyny kesýär eken hökman. Oň adyn sorap adyn bilmeýän gulawyny kesýär eken, gaýdyp maňa gabat gelseň inni özüň öldürýän. Gaýdyp şu meýdanyny türkmene azar berseň eşitmedim diýmegin goýberýär eken. Şeýdip hakyt bir gelin aljam uly masgaraçylyga sebäp bolaýmaly bolan wakalardan hem gorapdyrlar. Yankı alak arabalı atla giden goşunu cuma durttu yani öldürüptür şolor. Başka ölün adamlar kän hawamyň hemmesiniň ardyny tutup bendeleri en namyny şakyrdyp durmalyň garaz bolan wakalar da şu atlar. Şeyder bilen garaz es salla adam güýçlenip başlapdyr bu taýda. Onuň mahmally serhet berkitmesini gurupdurlar. Mahmally hoja bulonno serhet berkitmesini gurupdurlar. Çarlakda serhet berkitmesini gurupdurlar. Şu geçilýän yerlerde serhet berkitmesini gurup eskerler onuň duşokdan uwat näme maşin ýok ahyrin at araba bilen atnamalylar şeýdip ýankylaryň hemme iýje işegini okun därsini tüpöňni ertip berip sallatlar. Şo serhetden adam geçirmeýän saklap başlapdyr, güýjap başlapdyr eskerler şeýdip. Onuň mänen arçyny Karajogul Emirogul diýär ekenler. Karajogul Emirogul diýär ekenler. Yankı mäne bilen çäçäň arasam 17 kilometr arasy var. Aras daşam däl goňşa turan owa her gaýsy özüniň dagdan gelýän jar var, suw akyp dur şeýdi. Köpülenç olan jarlaryň suw tomys kesilýär. Mänenkä soňky döwürlerde kesildi öňler onkum kesilen akdy duşokdan gelýän jar hoja babaň suwundan bärden hem çeşme goşulýar da hiç wagt kesilmän akyp duran çaýy bar, duşok çaýy bar, akyp duran çaýy bar. Şundan ýanky mäne çäçede bu türkalar Göktepe gala urşuny şo sar topa atan adama Allah'ımra topçu diýerler. Allah'ımra topçu diýerler. Yani adamın bozgunçuluğunu Allah'ımra topçu alacağız tiresi atemenellen tirelerim alacağız köplenç oturanlar onu şuna öz tiresinin bar yerine gelýär her kim. Yani Allah'ımra topçum çäçä göçüp gelipdir. Maşgalasy bilen göçüp gelipdir de atamergen Allah'ımra topçuň öýüne oturka ýanky atyny suwa ýakdyp bir ýalaňaç Garatay Irsmet Hanap bilen bir esilje oglan eline berip çäçäň çaýynyň suwa ýakdyp uradyp durlar bolin. Ýanky Karajogul Emirogly bir gudo dawasy bolup durdy bir gyýyzmyr zat alyp kaçylyp beýlek edip şo zamanlarda barzatlar da şunu yaraşdyrmak üçin iki owan ýaşullary mänen adamlary ýanyna da mahmaly gelip ýanky sallatlary giden bir zawod ýalak bir 20-30 salladal bir dawa jenjeli zamana bolandan çäçe Karajogul Emirogul ýaraşdyrmaga gidermen bolup gidip barýar eken. Şo wagt arşynlar gaty ygtyýarly bolup durlar hökümetin diýenlerini edýär eken. Şo wagtlar gelip şu mahmallyk serhet berkitmesinden
komandirle gepleşip adam alıp bilýär eken ýany bileşýdi. On özüne de ýanyna yara meripdirler. Şonu Atymäneliň taryhyny köni arhivden alamda Karazogul Emiroğlu'nu gaýgysız atabaýyň beren tüpeňiniň nomeryny tapdym ben. Şol nemede arhiv dokumentinin içinde şolon bar eken Atamäneliň Hasan öldürilenini bilmek üçin şonu gözläp oturupken oturdum. Şonu şoň üstünden tötänden şoňa da bardym, üstünden şoňa berilen tüpeňiniň nomery bar ekeni. Ondan ýanky eskerleň biri oğlancık İsmet Tanap'tan atı zardan suya yakıp durka bir görüp tanaptır, atağın atı deyiptirler de. Eskerlerin zor çakmışyammış da oldu. Ola da gelivem çakmışyammış, hani atağın atı deyiptirler. Yankı eskerlerin komandiri, serkerdesi, o sen yaraşma oğlayacak. Yankı oğlanın elinden İsmet Tanap'ından silkip alıptırlar. Gönü mahmala karşı yankı tayın, taşın kavap, yüzü saldırıp kaydıptırlar. Sen yaraşdan yaraşmadan son yaraş verýän diýip bular atalpdyrlar da gaçypdyrlar ýüzünden atadan gaçmaly ýa-da atyşyp ony bir uran ýok da hiç suat sen uran ýok onuň gaçyp ýangyça oglan aglap barıp ata aýdypdyr. Ata kaka elimden İsmet Tanap'yny silkip alıp sallatlar alıp gaçyp gitdiler diýipdir. Gözü çymmadal bolup gan oýlanýar bolup kat topulup duran boldu, yüzünden gider yerlerle ya da bir 30 euro katlamışsın o. Bir tekiz meydanı ne edip bardak şey deyip bir karattan deyiniptir bir. Şey deyip duşokta gelip bir mervis deyip komandiri var eken atriyadın mervis atlı bir cühüt şu atı miniptir bir. Şimdi şey deyiptir de bir zor duşon daşından aylanıp gelip başlaptır. Şu mervis bir duşoktan daşına çıkmaz mı ka deyip. Sebebi bir müňatly atrýadyn üstüne ne edip geljek aryny o. Hiçe ogurlap ekdeýin seňem gatyp bek gorogul taklap şey diýip onuň her ýyl wakalary duguşupdyr. Her ýerlerde eskerler bilen ýöne ilki adama okata nälerini ata. Türkmene asla ata nälerini. Hiç bir milletiň adam sanady ilki okata nälerini. Diňe özüm gorulmak üçin attym diýipdir bende. Ýanyna adamlarym şonu şogurruny tafsir edipdirler. Şey diýip şoň daşyny aýlanyp gezip beripdir. Şol bir menem kädip onuň bir 5 tane, 10 tane atly bilen sataşýamyşyn. Garal gaçyp gitse de ýüzünden atsalar bilen atşýamyşynlar. Ondan şu akçagalan üstüne ýanky çardaý depeň üstüne Krasnarmeýs näme diýip şu kerpiçlen küýdelen ýüzüne ýazylyp duran atlar kän görýärdik şo ýerde jaýlaşdyryp gidip neme diýendirler da ondan garal şey dip şu duguşup bilmän ýanky atyna duguşup bilmän kän aýlanypdyr. Onuň bir daşkırak agam akmara söwdewer diýerler. Şu düýämiz diýe borjulap gaçyp gitdi ölinýär onuň düýe botlajak bolsa borjulap gaçyp gitýärdi. Onuň gaçyp gidip diýe bir ýerden habar geldi. Serheň maýyň goýusynyň ýanyna gezip ber diýip aýtdylar diýe. Serheň maýyň goýusy ýanym duşokdan günnowar Demirgazyk tarapyna gitseň häzir şu wagt kalhozyň ekin meýdanlaryny düşüp özüm bişen kerpiç bilen öýrülip çykarlan goýuş ol. Şol duşokda kän goýam ýok. Tomuz kış mydam akyp duran, ulu suw akyp durandan soň bir kän goýam ýok biziň ýanymyzda. Kärdem öňler gazyp durar, soňky döwürde gazmandyrlar. Şu duşok çaýynyň akyp duranlygy berarly. Onuň serheň maýyň goýusynyň töweregine şo taýda bir entek baýlan awat wagty aýdylşyndan oturan hiç gaýdy ýurtdan çykmadyk wagtlary. Ondan diýe bir men atam kakam Jumanazar, atam Gurban da. Gurban Nazar da agam 4 dogan, şoň biri Pürnazar, atam awçy adam ekeni. Şo Ondan kakam da agam şolardan görüp awçylygy öwrenir de, şo galypdyr şolardan şo Pürnazar atamyň onuň akbarat kakamy bize bir goloý adam. Şonun dilep, atyn dilep alypdyrdy, şu düýämiz plan ýerde botda galypdyr, şonu getiräýin alypdyr, onu atyn minniň hökman ýany tazyk diýdi. Tazyny alyp galjak manyň ýok. Awtasyny at gitdi, gitmäge öňüne ekerjek, gidip barýar da.
Ay bularım gitsin yanın bile deyip bir çopanın itlerini baranda dağılatmadan bolaya kaldırman getirginin deyip turnalar atamayan kakparat kakamın özünden eştik göründüler. Ondan yankı diye serhen mayın kuyusunu yetip barayan ölüyünlüye bir yankı tağdılar bir sürün taptı da kazalap durur diye de içinde tilki var bolsa kazalaya tağdılar bunu. Ondan bunu taşlap alıp gitiben bolonak hiç. Şu ağı ol başka kuyu köçesi yok da. Ondan o bir çuңulum değil görsem bir diye bir köyüne sürünüm değil. Yankı niye atın tevlesiyle dürtüp şey edip balayansam. Onun tağdılar men durten yerim öğrendesin artık gidip barayarlar ağzı bile gazıp ölüp barayarlar diye. Bir iki saniye tağdı diye. Ay onu yansa sürün taş değil eken ya. İyine yettik olun. Mena ol sürünün içine de elim tilkini mesela alabilecekler tağdılar. Bokur dolunu tutup çıkarttı diye. Mungulen başagay olup durmul. Ha bir görsem isime bir iki saniye atlaban dur diye. Bunu bulan geliyenle görmendirin yani tilki öyle başagay olup diye. Onun salamu aleyküm dediler diye. O menden uleken ol adamlar diye. Onun benim özlerine salamu aleyküm. Bu aleykümselam. Atamergen geldi ya sana dediler diye. Adını istiyaf. Atamergen'in ipuli özünü görümak diye. Onun yan tilkini ben soyubum o vat abad edip soyubum bilecekken horcunma atıp yani salgı verdi diye sen soyma onu yönü getirsen buraya atıp deyip onun tağdılara alıp diye yani bardık göreyim. 4 tane adam oturekenler diye, düşok çoponlar diye yani çalalan çoponlar soyurdu çalalar deyip bağcı sala deyip bir adam katı yukarı attı olan adam sen kerpişten sonal ördürüp çete sıkıp onun bir çalalar deyip anlayar, çala bağcı, çala deyip birinin 20'si sürü oyun var eken, beyleksinin bir 20 sürü oyun var eken, İngilizler bilen Karaköylü oyun vakti erekenler öldürüm. Bağına satıp İngilizlerle arasında adam duruzman, gönümül soğuda edip, mütsürsüz bağ olan adamlar, sorarından şu bağcı, çalan sürseken sorar. Onun çayın hemen kuyunun başında bir çalmarcık yasaptırlar diye, şunun içinde Ataменlere motor yanında 4 tane adam var diye. Hoca ver deyip bağışsız var diye. Onun yanındakiler hoca verin toylarda gelip aydım bir adam katı bağış adam eken ol. Onun şunu toylarda diye aydım bir adam tanıdık onu niye. Onun atanın bol oturuşundan tanıdım beylek 2 tane oğlunu tanımak diye. Onun tayyar yankı diye ata yani öyle getirip mi o çopanlardan çıkacaklar der palavu sürüptürler kendine. Gel han benim ağam palavu dit diye onun. Oturduk naharıydık palavu bollukla dedik bolun. Bir onca gurrun çıktı deyin niye. Onun yank çopanın bir yaşlı adamlar diye. Ata mergenip adın istiyse inim özün görüm ne helek mergen bize de bir görkösene hoğzen. Mehil mergenini dit diye. Onun bir yumurtkanı aldı da haysen şunu ayağında saklayacak deydi. O yankı mergenin görköz yani adamlar bir sesin çıkar bilen aktı ya. Yankı hoca veri bağışlısı ay atam evet deyip alıp gitti diye. Bir 70 mi 60 adımı deyip ayasına sakladı. Öyle oturan derinden ayasının akı diye yumurtkanı vurdu diye. Ay ondan bunu adamlar hem ezgeyin gördük diye karar nahar ilenden sonku bolayan vaka diye palavu ilenden son karar adam demedim. Sen duşoktan neydin mi deyip diye havu. Men atımı mervisi bir cühüt niye deydir onu görenak mı deyip diye. Vah menem diye sol atına sen orok çopan ileyen bir düğü çopanı atın ön ayağından domuz burnu getiriptir de minge yaraman orok çopanı belki gidiptir. Mervisi ayttım olun zıvalı yerinden niye. Yani gözü kan uyma olup diye yani aydanma pişman ettim diye. Tövbe saprarla 50 tüpeğin arpardağdı veririm kadiydim diye de yaman kahar geliyor. Domuz burnu getirip mi ayağı? Atın ayağından domuz burnu getirenden son el saçın eteğinden toyunun yukarı yanından domuz burnu çıkıyordu. Minge yaramaz tersine vurup toyunak izine vurulup yattı yaşaydım. Minge yaramaz yalak oluyor ondan sonra. Ondan sonra şu mervisiyle cühüt bunu şu var yankı eskerlen varaz dağıtam lukmana mar olma mümkün marlar çık bol alaç edibilmeyen yankını bir ovadan at bolondan şunu horlanmasın ni imini otunu
getirip berip orok çopany şu ölýän çaşyny kösemen seret diýip ýanky Jühüt komandirmini getirip orok çopanyň öýüne getirip berip gidipdir maňa. Onuň menki diýip getirip berýär-de ol näme alanyrdan atamäňelinki atamergeniň diýwaydana. Men öz atym şu diýipdir bolýan, olaram ondan ay kimdir de o waryny gurrun ýaýrap, ondan aýaly onu şokda parras bolandan atamergeniň aty şu zat diýip gurrun ýaýraýandyr da. Onu ýidip äkidip suya karyalam däl, suwam üstüne vermeli. Onun şey diýip aýtdym bolýa. Aýmyň tüýsüt götdi ýa ýaman derwet bolup neme baryan bolýar. Ay ýanky ýaşlylar, ay inni gahar etmesen onu inni bolsa kwat ýok. Onun menniye onu derre turmak gule boldy menem diýe bir dağdyň barjak bildirip dur diýe de ýaman derwet gahar geldi diýe onun. Onun çopanlara taňry ýapkasyn duýan takkanyňa diýip ýanky atym minip taýlanmam diýe köşek gülýän öňüme salyp gaýtdym diýe. Onun ertesi ýanky 4 sany adam bolup orok çopanyň öýüne ata gelipdir diýe, atyny görmäge diýe. Onun o adamlarym näme bir oturan koçum bolup oturlýar da. Kisan owo düşen otursam bir ýegregeni gowkuzeren kim amaşa adamlar da onun ýanky diýilýän orok çopan gowkuzeren owaň içinde. Onun ýanky orok çopanlarym gonokluň tiresinden ula adamlaryň tireleri atdy düşokda ýaşap otur. Onun daşy uly bir baýlaň düýesi ýelesine ýannak basylan edli hennek diýerler de diýýär. Hennek diýip sygyr saklanýan ýerik diýe häzir ol asylyny türkmen sözüni düýe saklanýan ýerik hennek diýilýär. Düýe saklanýan ýerik hennek diýilýär. Şonu öýün daşyny nemeden ýannakdan agyl edip botlan düýeleri duran ýerine köşege estilje bolýança içinde ýa bir kemçilik tapanna seretmek üçin ýannaň içine goýýarlar. Onun 4 sany atly geldi ölünýe her kim kapıdan bir neme görjekdir da onun derre atamäňeli geldi. Her kim diye ýuwaş ýanky düýe saklanýan henne garşy ýörep başladylar diye. Suhan çağır diýip bir agam boldy şo wagtda şokda ilkinji komsomolya söýkezini öğretdir 16 sany demir ýoluň boýunda bolandan depoda işleyen oğlanlarım bolupdur. Şol adamlaryň atlarym 16-synyň ady bar menne. İlkinji komsomol gurumy döredipdirler. Mar guberniyasının Tejen uyezdiniň Duşok Kızıl Teke oğlasty komsomolya çekesem Suhan Çarif diýip dokumenti ady bar şo atlaryň hemmesi. Şo atlar şonu onu gazetede makale edip ýazdım şoň şo zamanyň döwürde näme. Şoňa onun Maňa adamlar hemmekşi ýanky orok çopany öýünden çykyp durgan bu atlaryny bilerem baglapdyrlar, bir atlaryny taklap dur üçsem diýe. Ýanky orok çopanyň ýanyna gelip şu at bamy bat senden aýr orsun kamannyra getirip gitdi bir aty menki diýipdir ol aty zerin çykarman şu aty görkez maňa diýipdir. Onun ay o adamlarym eýem hemmesi gelip başlap diýe ýanky adamlar bir başga zamanada bolsa her kim tomaşa görjek diýdi. Oň ýeriniň näme oturjak, ul işi ýok, bir zat boljagyny bilýärler diýdi adamlar, tomaşa görjek diýe. Onuň ýanky at diýe, onuň ata ýanky henneň içine girdi, ýannak henneň içine girdi, ol at diýe aňyrsyn wakyp dur ýalaňaç diýe. Aňyrsyn wakyp ýüzüni sarlap dur bolýan. Ata bärden mardyda garam diýdi bolýar. Bir hil inşirgen ikilencem garam diýdi bolýar, at öwrüp seretdi bolýan ata diýdi. Şu dron ýeriniň iki arda aýagyna çarpaýa garlydy diýe. Öwrüp därik ýykylyp saşyp ýatyr diýe. Ýanky at diýe. Ýatan saşyp ýatyr barp kellesinden sypap ay garam beýt turdy ýerinden diýe. Şu ata da aglyýar, ýanky gara tamaglyýar, bütün millet tamaglap durdy diýe. Bir gün kellesini sypap diýe. Ýanky gara taýamaglap dur, ata da aglap dur diýe. Bar millet çeýdip diýe. Onu ýança diýe sallat gelýär diýdiler diýe. Demir ýoluň şagyndan demir köpür diýip bir köpürimiz bardy. Şu şagyndan eskerler gelýär, diýişdiler bolýar. Onuň ata diýe duýan garmam bar diýe, aňyrsyndan garma diýe. Ýaplanyň garma diýen gahar gelýär ataň diýe. Gahar gelip gaterwet gahar gelýäni bildirýär diýe. Onuň
O adamları ay atam atışma buyurdu. Bir de kana esker katken bir de hidirlermez bulur. Sen gayret et de bir yerden gittiydiler diye. Onun şu adamlara ziyan edecek olsa diye hiç vatsınlar adamdan diyenin tövüllasını alayarken. 4 tane atlarını atlanırlar da yani inniye yöreverdiler. Yani iyidine uğurlup diye atını benim ağam şu at hor etmeğinin. Hasan ölse bana haber etsene men gelirin kellesin kepenine ben bunun için deyip diye. O zaman bunlar atlıya 4 atlı yörep uğradılar. Öyle adamla arasından çıktılar. Öyle yani sallatlan bir tüpene tar kollu öyle. Yani 4 atlının birinin atının ok bakandan ne yaptır diye. At dıydın yere vurup durdu öyle. Çekin açta eğerin Allah bök atın sırtını beyleke diye ata. Yani ok degenini. Şimdi onu minip bolacak mani yok da. İzine uğurluyum diye. Drone yerine izine uğurluyup attı öyle. Papak kalanları kulokçunlu diye. Eskerlen kalanları kamandiren papak kıllıya. Kamandir dik basak oldu drone yerine izine uğurluyup attı öyle. Sallatlar şu kamandirli gümrav olurlar. Bulan izinden gidecek olayanam yok da. Kovulacak olayanam yok. Ok şu manglayından degenden Atamerge'nin bağırdığını biliyorlar, ondan izinden salladın yürüyecek mani yok diye. Şey deyip ok degenlerden ondan diye. Ne şey deyip diye atının ölünlüğünü gördü diye. Ondan karadı adamlar uyuşup otopturlar, öyle inne bana eskerler, katı güçlendirler. Ata yaşlılar uyuşup maslahat verdirler. Sen atam bir eskerler senden güçlü. Sen bunlara boyun boluğa baracak adam değil. Sen bir hiç adınam yok, bir atın bile versi tarım var elinde. Bunlar bilen davalaşlar, el adınam yok bulun. Sen bunlara boyun bolup, ha benim tabiin bolum deyip versi tarımı verecek adam değil. Son için sen bir vatandan bağlarım, yurttan çıkıp başlaptırlar. Sen bu bağlan bir bilen senim gidey. İran niyem, Oğan niyem, senim gidey deyip tırlar. Yok. Men vatandan saçlak gidip taşından vatan meselede oturacak adam değil. Men öldürdüler, Hasan öldürdüler. Allah kısmetinde şu oldu. Men kail sonra yönü vatan taşlak gidecek gelliktir belli. Deyip onunla sen gitmeyecek bolsan halkın bir gurrak yerine git. Mara yurdum teke adamlar şuna karşı yöre deyiptirler. Onun şey deyiptir de bir mara varttır. Mara varttır onun yine şu Atamergen ne abi? Onun ata meyaneli oluptur adi. Ata meyaneli oluptur. Onun şu atın üstünde değil oldu. Yaplanıp şey deyip atyan adamım değmişsin. Çommuluyup oturup ataya diye böyle. Ata çommulunum deyiptir ki adamlar bir ona. Yani esası adi meyaneli olun için ata meyaneli oluptur. Onun şu dışokta bolyaka bir 300 kuvaka oluptur. Şunun soğulup geçmeyin üstünden. Bağda Sarıyan deyip bir Ermeni var ekeni. Şu atözünü guvun etiyerken bir atağın gururunu eskerlen içine yayrap, bunu atıştan ilk kamandir öldürüye kalandan çöpleye deyip gururun olup, ata geçti deyseler gitmeye yaydanıp durun olup dur adamlar diye. Onun kara bir değertirlik yağdaya varıp yetiptir oluyan Bağda Sarıyan, men gidecek şunla atışacak deyiptir diye. Men şu öwýäňiz şuň bilen atşaýyn ip diye. Bu garaz çopanlara ýaýrapdyr halka meýdanına bolýan adamlara. Şu garaz gelse maňa aýdyň diýendir da, ýanky Ermeni. Şu atany görseňiz maňa aýdyň. Onuň ata da aý sen bir kassyňa bir adam bar bolup çykyp durşy diýip aýdypdyrlar oňa. Sen kassyňa çykyp durşy gaty. Şu maňa görse de aýdyň men ýeke durup atışak şoň bilen diýämişsin. Ýynym eskerliler bir özüm durup atışak şoň bilen deyip meydanına adamlar meydanına ata kime düştü öylerine ölenýärler de adamlar atam bar adam goýup garşalaýamyşlar. Hiç sır yok, näme bolsa aýdýamyşlar. Ýanky bir kamannyr öze bir serkerde adam pagony ütgeşik atışak diýip durýan. Gaty gowda atışda maňa da aýdyň. Şu golaýyňyzlaryny aýdyň diýip. Ondan bir goşa gelip durýan. Ýanky sen bilen atışak diýen kamandir ýaň bizden gitdi diýipdir. Diýek şeyler. Men size ýanym degime ýalyk ýanky öňünden çykypdyr diýe. Ýanky öňünden çykypdyr bolýan ýanky
Bağda Sarıyan biliptir diyemini. Biliptir de eline Rus'un oy bilmiyordu var kendine. Yankı'nı araları 200 metre alıp oturduğun patırdı, atın üstünden atıp başlaptır diyecek. Atıp başlaptır, ol atını deyiptir, at yıkılıptır diye. At yıkılıptır, ol bir merdeken ay, bir görmeni yüzüne salla adam yok. Öden göndürüp atışıp dur deyip, Yankı'nı öldürmeye dözmeyen ayağından atıptır Yankı'nı. Diyidinin yukarı yanından deyiptir, olin attan yıkılıp, yere yıkılıptır, attan okum diyidinin yukarı yanından negenden çünkü dövüptür diye. Yankı Ermeni çağışıp yatırmışsın. Atın bütün üstünden bir ayağı ayrılman. Onun yankı öz atının yanına varıptır da yani eğerini sıpırıp alıptır da yankı Bağda Sarıyan'ın yanına varıptır da bir merde oğluna kendisi. Benim okumdan ölmesi. YouTube Mirasım kanaly.